Toýdan öň oglanyň gyza aýtýan sözi ýokardan aşağı okan. Urra, ahyryn men bugüne köp garaşdym. Men gideýin manna. Ýok, asla beýle pikir etme. Sen meni söýýäňmi? Elbetde. Sende menden başgasy barmy? Ýok, nädip kelläň elýär bu zatlar? Meni oguşarsaňmy? Hawa, Meni urarsaňmy? hiç haçan. Men saňa anansam bolarmy? Toýdan soň bolan zady bilesiň gelse aşakdan ýokary okan. Men saňa anansam bolarmy? Hiç haçan. Meni urarsaňmy? Hawa, Meni oguşarsaňmy? ýok, nädip kelläň elýär bu zatlar? Sende menden başgasy barmy? Elbetde. Sen meni söýýäňmi? Ýok, asla beýle pikir etme. Men gideýin manna. Urra, ahyryn men bugüne köp garaşdym.